Bena birer bolmay şu durmuşdan. Har isýöne terlendi ýa sokjamam bilemok. Öýe barsan dawa, işe barsan dawa. Eleýi bilen ejeme oňşanak. İşgärler bir bilen oňşanak. Özünem pul ýetirmek bilemok. Nätip bir başa çykjam bilen oňa darşylap durdy. Ha. Boýaja, boraja. An baraýyn hazır gülleşer. Oňşak baraýsan amaja. Bulanjan tiyada şu at. Alo. Ha. Benim ýüregime düşmäň, bekedin elde. Ýani jemjaň etdi, intenjaň etdiň. Näme bary şoýda oňşmady ýaly? Görýärmi? Ey mekan. Hiç kimin maşgalatyna da artyklat ýok. Durmuşyna da artyklat ýok mekan. Bize olan maşgalatyna bolup geçen zat ýanam däl dost. Ýöne men bir zady bilýän. Şu durmuşda ulap ýaşarak bolsaň, ardady gowlugy termeli. TikTok, algoritm. Nähili işleýär? Gowdat görýän, gowdatlar çykýar, terbiýeçilik, çağlar, haýwanlar, tebigat. Adamyň durmuşyny düşünýär. Gowdat gördiň, gowdat öňden çykýar, gowdada duşýar. Erbedat gördüm. Uruş diýdi, söýüş diýdi, dawa diýdi, ýykylýan, ýumrulýan. Şonşalardan ýene-de öňden çykýar da şulatlar görýän. Durmuşum algoritmi şolar ýaly işleýär dost. Gow tarawyny pikir etdi, gow tarawyna mügüldü dost. Şonu düzelýär. Öýüňe baraňda, ünfem berme. Olar ýaly uruş hem ýerde bolýar amekan. Hemme kişiňe öýüne bolýar. Şu Toğsan ötür maşgalada gaýyn gelin uruş bar, gaýrat etmeli. Ýerak bol. Menden altaňaýyn gowmasagat şol. Düşündüm. Ýene bir zat sorajak. Sonra. Kartyna pul beräýdi. Ullu kanmasagat berdiler ýa-da, pulan bereýinmi? Bolýar. Näçe ýeri? Kowşlar näme? Eze kim ýerle? Han. Eze? Ho. Näme bolýar? Vay baltım yattı, işim aytti. Kovc edip gelpesene. Eze? Salam. Ağzını bir yumup otur. Eze näme bolýar? İnhe iş bitirip dirjigin. O näýdi? Kim bu? Bilemzok. Alqa çıptır. Boljaňyz wallahi. Gutordyňyz haly. Bolunny muny narda gutorup bolanok eze. Bizem hayran şoňa. Kim bilen maslahatlaşyp edipdir bu işi? Näme maslahatlaşyp edilýän bu iş? Diýen zatyňda näýle? Aljıraydım da. Ani ýerde şo? Bilemak. Gelyen niwe gitti bir yerlerik. Saban alsana. Ece, qızılımı göğümü. Tapawdy näme? Al berik. Maňa da goý. Ba, eýem geldim-ay. O intek kalmış. Berk gel. Yeni birini ödlep görsün mi? Gelsene Berk, gel Berk. Han. Dur oğlum gürleşeli, koşuş. Sen men uluguma bir zat aýt. Näme üçin? Ağam, duran yerimde aýtsam bolanokmy? Yok. Belki dinanyň esmedýän zady bardyr.
Gelberştok. Kan gaýta atmada, şutak geltini sen. Ağam düşüne ötüyor. Esmedim, täzeden aýt. Hiç tat aydıp yetişmedi mi? Aýdanyň gerek mow etdiňe etçeňdi. Haýwan. Bar aýrynsana şu ýeri gaýrat edip. Ferge gelen ýalyk daşna tegereje oturmagy. Bar aýşa gül, aýr. Ýeşoza. Yorgay. Tonman nädip geldiň ay? Mahsara bollu oğlum. İyile ona mahsar etti biz inin. Bir çaresini tapanamıyor çekmedim. Men näweynize? Näme gıydal kaç görtürmay. Sen mi ölüyorsun? Ahırı senin sonuma getirdim. Sana sözümüz yok Naydara. Söz yok sana. Oy. Onun atasına ne diyeceğim ne oyun? Öyle koşasan ece. Adam näme şunu uda uğratmadın? Aradaklar da şol. Ýankyş olup gidelim mi? Allah. Näme habaryňyz ýokmy? Aýtdyňyz mı habarym bolar ýaly? Ejem okulyp almatda. İlere şoňa ýetip bilen ok ece. Bolanda näme okuly? Hediletde aýlananly işletde ýatda hediletde. Kilýan ýeray. Siz Gaban mı diyen zatı bilen yok mu siz? Ha? Pul bulsa oynaya sizi. Bize yetirip bilmeyen işledik dağlat. İnni himmedat bara ne için beydip diyorsunuz? Ha, heleğini de işledip ne edecek? Ödünüz işlen, ödünüz. Aýyn edipdir de orýam etjegini, alyp bermediňem. Ondan alyp beren bolsaň o gordy. Esse edik geçtin. Gönüydün uğradarım. Beýdip bolmaz eje, gyýdyňa mabraýyna gowdy. Näme ondan soň ýaşa şokmy? Durmuş gerek täme oňa. Beýde gowunyň ýetýärmi? Gatgowy näçe wagt bäri? Bolýa. Gowmya ýok, şonu soraýan senden. Gowy. Bolly. Durmuş ýoluny soň diňler. Näme soramyň? Kakasy, agasy, ejedi. Agasy ba. Niýeden tapdyň muny? Çaganlyda. Şondan alyp gaýtdyňmy ýony? Feýgide ağam. Fuq jormay baga. Adam bolýan şu töwerden tapardyňlar diýip. Nine, han. Töwerler giderler. Ýylyň ýetine öýüne taplap boljak. Olupdur barın gidiverin. Mene mertir. Giderin ne? Düşöňmi? Ýeň sen kunluk geldi. Kovcuğu kolasana. Kopardın ha onu. İyiliğini ateş şiriyal edip. Bärdine buruluk gideýän bolajak. Salam aleykum. Wa aleyküm salam. Kim gerek? Dostum bir gazı guraşaydı. Çıkayım. Ba. Ne hilem bolsa, gizem bolsa da, gelişikde dägem bolsa. Töwülle geldim lan dost. Sen mi şol deýus masgara ýaşyňa seret edip beren zadyňa seret. Dur. Sopatyňa seret sen ýanynda gyýdyň ýala ol. Köşüş bir min. Uygur men näl jigim. Ýakan uygur. Nirde jigiň bir myşjygyny çykaraýyn da şoň. Hawa ondan näme? Hana ulagda tyrol. Köşüş birazcık. Näme sen edip bermeli hana tyr. Şol günäkär bilýän. Ýöne soň näme? Soňuny görüberers. Soň görünüp dura. Ýöne hiç kil gowluk ýok. Sen kelläň gydygyny agdyňa gelen tamyrdap durma beýdip. Estağfurullah di. Sen tek jigiň akydip biten bolsa näme etjek? Beterine takladan ho.
Entegim şu tentegim maşgaladyny arnamy syp ılgap ýören dogonlary ba, ýakynlary ba. Töwellägi delýäni ba. Götüň aşaşy gitsinip howka ýöramylyk nämetjek. Ile maskara bolardyň da. Şu gepden soň jigiň näp durmuşa çykarjak. Şo zatlary pikirlen ho. Düşünýän gaharlysyň. Eden hereketine bir bağışlap, bir wada bağışlap bolajak zat del. Ýöne nämetjek edipdirdi. Ýalňyşmaýan adam ýok. Bizde de sağa var. Olur etine emetecek. İstem etmiyor. Gurrumuş da hadi yapalım dost. Hoca pikirlen. Jigim nirde? Ulawda. Gıydı düşürüngde uğradın öýüňizdekileri. Maskara etdiňiz. Önemli başga gurrum. Taýar erkadim. Biz toýuwda çekmez. Bolýa, ýaka ýapsaň üçin bagışlarsın da. Diýany ýok. Men ondan beter ederdim. Garaş bir minut. Täze çykdy. Koşuş durýaşy. Ağız şu bolsa insi näýeli käre? Lalarsalar çaltyrak uğratyn ejeň dagyny. Orjok bolup baraýnam diýmediňler? Gyýdy goýsan gowy däl. Heli oly. Sür.